Oğuşutxan, Saras galasy, 9-njy bölüm. Afzal ýolly tährany dolanyp barandan soň, kän wagt geçmän Saragda Sadragdamyň adyndan täze bir hat geldi. Ol hatda ozal berilen wagdanyň çynlygyny tekrarlamak üçin onuň bir şertiniň tizden tiz berjay edilmegini, ýagny 40 öýlü türkmeniň gıraw iýerilmeligi hakda aýdylýardy. Bugün gıraw üçin gitmeli adamlar ugradylýardy. Şonuň üçin hem Saragat galasynyň öňü uly galmagally. Gidýän 40 öýlü bolsa-da, ähli teke eýrana göçýän ýaly Saragat seltiniň köp ýerinden gaty kän adam gelipdi. Kim gidýärdi, kim gidýäni ugradýardy. Gäwiş gaýtaryp oturan ineriň ýanynaky elleri ýana gystyr tanaply, toýnukly adamlar düýelere ýük urmaga häzirlenýärdiler. Kim gara öýüň uklaryny goltuklap gelse, kim bir düýeden düşürilen tüýnügi başga bir düýe ýükleýärdi. Sudan doly meşikler, adakly çuwallar ondan mundan pytyryşyp ýatyrdy. Görnüş guýunyň başynda ýük ýazdyran çarwa göçünde ýatladýardy. Köne derwezanyň alkymynda Oraz ýagly Oğuşutxan, Seyit Muhammed Işan, Pendivay, Aman Tähet Serdar bäşete durdy. Olar bir zadyň gurrun edýärdiler. Ýaşullaryň golaýrandaky uzyn moýly, tegelekde nurany ýüzli, egni agar çäkmenli ýigit edilýän gurrunlara goşulman ýüzüni aşağı salyp donyň bagjagyny oýnap durdy. Ol Nepes mollanyň uly ogly Muhammed Rahimdi. Asalym geçen soň orta boýly, aýagy gara ädikli dolmuş ýigit geldi-de ýaşullar bilen salahaşa soň Muhammed Rahimyň ýanyna baryp saklandy. Ol Oraz ýaglynyň ogly Sahytny ýazdy. "Sen ol ýerde durmada, hanyň alyna bar. Seni han çagyrdy" diýip goja oglyna ýüzlendi. Sahytny ýaz başganyň golaýyna bardy. "Kakyňam ozal habardar edenlerim" diýip Oğuşutxan oňa ýüzlendi. "Men seni eýrana atarmakçy. Muhammed Rahim ikiňiz gırawa ugraýanlar bilen gidersiňiz. Ikiňiz hem sowadan çykan adam. 40 öýlüýiniň gırawa goýulandygyny tekrarlaýan hat alyp gaýdarsyňyz." "Men Razi hanaga, ýöne" diýip Sahytny ýaz gyslandy. "Ýöne haty kimden almaly? Muhammed Rahim kim şah huzuruna baryp bilmer sahyry. Size şah huzuruna barmak hajaty ýok. Hat işiňizi Sadragdan wezir bitirir. Sadragdamyň adamlary gırawy has bärde garşylamalylar. Sizin tehrana ya masada barmak aladaňyzdan bolmaz." Günwatar tarapdan gelen tüpeň sesi hanyň sözüni böldi. Duranlar üýşerilişdiler. Ajygam depäniň üstünden bir ak atly göründi. "Ýagmyryň aty" diýip Pendivay onu tanıdy. Ýagmyr diýilýän Nepes mollanyň ýany bilen kerbene goşulyp, ahalaqally äkeden ýigitlerin biridi. Tüpeň atylmagy bolsa uzak ýola giden adamlaryň aman esen dolananlyklaryny habar berýärdi. Olaryň gidenine 20 günden kän wagt geçenden soň Saragda bir neme binjalyk hem bolýardy. 3-4 sany ýigit ajygam depe tarap atsally. Galanyň töwerenine ýüşmelen bolsa, mydama gelip ýetýän Atanazar Batyr bu gezegem köne elini bozmady. Ol indi telim ýelbär gaýtalap ýörün, şol bol aýdymyny aýdyp gala tarap ýönelenden işli işiniň arasyny bölüp tanış tesedin sally. Hatda düýelerde bir zadyň bardygyny duýan ýaly goja tarap seredişdiler. Atanazar aganyň agtygy ýarym ýylyň içinde esle tokorlanypdy. Ýa-da başyndaky gaba gyrkma telpegi ony tokor görkezýärdi. Atasy galanyň agzynda duranlar bilen görşende owa aýlanyp köpden edep gören oglanjygam edil uly adam ýaly bolup ýaşullar bilen kol gowşuryp salamlaşdy. "Atanazar aga, ille ne gep bar?" diýip Aman Tähet Serdar derrew sowal berdi. Atanazar aga endigine görä agtygynyň egnine elini goýdy. "Ille gep köp. Ýöne gepiň iň tommaýlysy müňlük goşuna baş bolan Mädemin han mara gelip goş ýazdyrypdyr. Saragat bilenem ýyl bolmak isleýämiş. Habaryň başy gowy bolmasa-da soň gowy. Saragat bilen ýyl bolýanyň sany köpelse oňa ýetes zat ýok" diýip Oraz ýagly näme üçindir ýaňlysy ýaly ähim bilen gepledi. "Ýylyň üstüne goşun getirip ýyl bolýanymka." Adamlar Nepes mollanyň gelende garaşýardylar. Emma ajygam depe tarapdan şol atylan ak atlydan gaýry gara görünmeýärdi. Birden garaşylýan tarapdan dälle, galanyň günnogorundan 4-5 sany atly ýaragly adam göründi. Olaryň iň öňdäkisini Oraz ýagly tanıdy. Garatyň üstünde gaýşarylyp oturan ol oglan sypat kişi baban ýag atlypdy. Oraz ýagy 4 ýyl mundan ozal hywa baranda, haýsy wezipäni amal edýändigini bilmese-de, ony hany golay adamlaryň birdigini aňypdy. Atlylar 10-15 adam golaya gelip jylaw çekdiler. Eýerden düşen baban ýag atlyk öz atynyň jylawyny ýollaşlarynyň birine tutturdy-da, duranlaryň ýanyna gelen soň "Assalamu alaykum" diýip haýkyryp salam berdi. Çal-çalt adam urup öňürti Oraz ýagly soňam beýlekler bilen görüşdi. Köpü gören Oraz ýagly ýagdaýyň magadyna ýetdi.
Ol gaýtaryljak jogap öňünden aňsa da sypaýçylykly gepledi. Musulman menneleri, egerde ki siz mihman bolup gelen bolsaňyz atyňyzy keçeläli mihmanymyz boluň. Geçip barýan ýolguçy bolsaňyz atyňyzy tutaly, duýsagam dadyk geçiň. İkisinden makul kılmasaňyz, onu habaryňyzy aýdyp duruň. Babanýar atlyk mylaýym sözledi. Han ağa, biz uzak ýoldan gelen ilçilerimiz. Biz mertebesi Beled Muhammed Emin Hanyň sizlere goýberen mektubyny alyp geldik. He, ilçi diýsene, köp ýaşy. Ilçi doğanın goltugyny çykaran gazyny orada ýagla uzatdy. Han onu almady-da Goşut Hana tarap elini salgady. Teke Han Goşut Han, habaryňyz bolsa maňa däl, oňa beriň. Han öňünde taqdim etmek mektebini kemsiz geçen Babanýar atlyk Goşut Hana baş egende onuň at üstünde oturan ýoldaşlary hem şol hereketi gaýtaladylar. Hatta ýazylmagyna görä, saý sebäp bilen mar topragyna düşlen Hiwa Hany, Teke Hanyna hem tutuş saragat iline dogaý salam gönderýärdi. Köp ýaşylyklar dileýärdi. Iýindenam eger Huda halasa Goşut Hanyň öz huzuruna gelip gitmeligini towakka edýärdi. Elbetde beýle sypaýçylykly hatyň iýiniň döwmesi kyn çöpüniň bolmalylygy Goşut Hana düşnüklidi. Ol bir näme wagt tutmaly. Onsuzam ol ilçileriň iýidi bilen mara tarap atlany bermekçi däl bolyn. Görew üçin gidýänleriň eýrany aşanlyklaryna göz ýetirmän, mädewin bilen duşuşmak islemeýärdi. Ýene bir ýerek hödürlenen duýtagam iýmek mürahedini kabul etmedik ilçileri Teke Hanyň häzir zerur aladasynyň bardygy, onuň ýene 4-5 günden Mädemin Hanyň huzurunda boljakdygyny aýdyp ýola saldylar. Görewe gidýänleriň hem olary ugradýanlaryň arasynda ýaşullar bilen aýlanyp ýören Goşut Han ýerinden turan eneriň kaptalyna aýak çekdi. Ol ýerde uzyn moýly, gürzelek sakally goja durdy. Onuň kaptalyna ýaş ýigit hem burunnyň üstünden ýaşmak aýlan gelin bardy. Gelin Hanyň gözüniň alyna elindäki bir ýaşlaryna çagan ak sakala berdi-de, hünü berýän agymaga başlady. Çagany bagryna basan goja bir hili tutukly ses bilen "Goý gelin, göz ýaş etme" diýdi. Pelek işidir bu zatlar. Allah ogruny etse sagaman ýurda dolanarsynız. Çaga boynundan ýapşanyna ýaşulydyň özü hem hapa bolman durup bilmedi. Ol öz ýagdaýyny töwerekden gizlemek niýeti bilen agtyna güýmenen boldy. Emma onuň sesi welin garyljak çykdy. "Baba gammarym ho! Gammar babam ho! Sen gelinçän garry atan garaşar ho! Goçak ýigit bolup gelersiň ho!" Goşut Han ýaşula goýlap salam berdi. Ýaşuly salam alsa da hapa bolanyna utanyp Hanyň ýüzüne garap bilmedi. Hanyň "Mert bolagym, iýil bilen gelen toýda bayram" diýen sözleri gojany bir näme guruplandyrdy. "Iýil bilen gelen toýda bayram Han ağa, mertdir, bolarsa inşallah. Ýurda gerek bolsa eýran näl, ondan aňyrragam gider." "Şeýdi agam, bizem şu göçkä göçlügi keýp honedem zok." Oňa da aklymyz satýar Han. Baharyň ilkinji aýynyň tutuk asmanyndan damja damp başlady. Arkançylyk bolanlygynda maşgalasyny girewçi edip ugradýan ýaşuly "Ýaga wär gurbany bollugym" diýip ýagmyry ýüzüne silerdi. Emma bu mahal agal hakda oýlanman, diňe näçe mahallykdygy hem näwelli girewçilik barada pikir edýärdi. Ajygam depe tarapdan täzeden galmaga leşdirdi. Üstü ýüklü kerwen göründi. Ahalla tapyllygyndan ýarag alyp gelýän nepes molla faragda dolanypdy. Uzakdan nepes molla göz düşüp, girew ugradýannam asalymlyk undan Goşut Han ajygam depe tarap ýöneldi. Ol 4-5 äden soň başyndaky telpegini eline alandam özü duýmady. Baharyň ilkinji damjalary bolsa Hanyň giň maňlaýyna gelip düşýärdi. Hiwa goşunyň öň başçylarynyň Niýaz Muhammed baýyň kawulhanasyna iýip içip keýip sapa çekip ýörendikleriniň habary Arnaguly saryňam gulagyna etdi. Ol bir gün ýarym gün iç girip daş çykyp töwerege sersaldy. Üýtgeşik zat görünmedi. Owada öňköňkülük iými salalykdy. Bir gün Arnaguly başga da daşarda öýüň yrkyşyna elindäki çöp bilen ýerdirmap otyrdy. Birden ol "Ýero Arnaguly" diýen ses eşitdi. "Näme beýle agyr oýap atypsyňla?" Arnaguly başyny gallarynda garry eşegiň üstünde oturan müçesi juda kişi ýaşula göz düşüp salam beren soň "Ay, şu düşnüksiz dünýä hakda oýlanyp otyryn" diýdi. Eşegini saklap elindäki taýagy bilen boynunyň ýüzüne gaşan goja "Bir dünýäni henize çelli oýlana tutan adama bolan näler?" diýdi. "Senem gorda Arnaguly, Mädemin goşun tartyp gelipdir bolyn, habaryň barmy? Ýurduna müňläp goşun gelerde, onu eşitmän galan adam bolarmy? Onda da
Sen at helak, özüň helak çapar bolup gidip gelen teke garyndaşlardan gara berýän ýok. Ya olar mädemin hywa dolanan soň geljekmikäler. Şonda gelselerem bir hasap. Şuma hal gelmejek tekeler, hywallar giden soň gelmäň geçsinler. Beýle güýçli ýagyn öňünde teke saryk salar bilede durup biljek däldir-de. Arnagulynyň sypaçylykly sözleri de ýaşulyny köşeşdirmedi. Gaýtam ol mädeminiň mara dökülmeginiň sebäbini Arnagully ýaly ýene hüjüm etdi. Ondan hem üçin sen dilegçi ýaly bolup saragta gitdiň. Möhmüň bitmejegini bilip durkan gitmeler ekeninde. Men ýagyn gelýändigini olara duýdurmak üçin gitdime. Ona ähli dilegçilik bolýarmyş. Barbyr dilegçilik bolýar. Ozalan bozuk keypiniň öňküsinden beter bolmajak bolup Arnaguly. Sohtu owasyna ýaşymyrat diýen bir gepe çeper saryk bar. Şol käte özi hakda düzen gazalyny aýdýady. Ona gazal, ýol ötenden gelordum, bir sepjejik dilordum, bermejeginem bilordum, bilmesede dilordum diýe. Bu bir degişme, menem şol degişmedäki dilegçi diýip hasap edäýsen. Men gaty görmäýin, ýöne özüň bedewatyň dälle, garry eşegiň üstünde oturýan, ýerlik sylgyjalat beren bolmak, türkmeniň öňde soňda öýüni ýykjak bolup, goparmak bilen bir-birini äsgermezligi bolar. Senem erkek adam, mädeminiň garşysynda özüň näme hereket etdiň? Ýaşuly ýa-ha ýalňyşyna düşünipdi, ýa-da Arnagulyň kem-kemden sesini gataldyp, kem-kemden gyzyp barşyndan heder etdi. Garad onuň ýanyndan tizirek daşlaşmak bilen boldy. Ýerinden turup Arnaguly bir sellem töwere garap durandan soň öýüne girdi. Ol gapyň içinden ýapyp töre geçende aýaly, "Näme gapyny ýapýaň? Ýagty jahany bir görüp oturalla" diýdi. "Gapyny açyp içeri goýberer ýaly daşarda gowluk barmyşmy?" diýen öýesi töre geçdi, çäkmenini üstüne ýapynyp ýatyberdi. "Saňa näme boldy?" diýip onuň hereketini bir näme geňoran aýaly sowal berdi. "Ýag tutýan, senem ýag tut." Arnagulynyň kellesinde aç gurçuk ýaly bolup aýlanmaga başlan pikir mara bilen saragytyň arasynda atsally. Ol pikir käýany müňlerçe ýigitli mara kömege gelýän gowşutkanyň gapdalyndan at goşdy. Käsaryk ýigitlerini alyp saragta tarap ýöneldi. Ýöne bu çykalgasyz iş başyna düşen adamyň netijesiz arzugudy. Daşardan at aýagynyň durkullysy gelmäge başlady. Arnaguly ony ýagşa ýordy. Ýöne hakykat ýagşy ýorgudyň öňünü kesdi. Ol ýerinden turup ugranyna gapa degen urgy öýü sarsdy. "Palta hakkym beriň." Ses ýene gaýtalandy. Arnaguly gapyny açdy. Işikde iki sany atly adam durdy. Olaryň näme üçindir ulusy dälle? Yaş oğlanlygy sesinden bildirip durany gepledi. "Näme, gulagyň kermedi? Palta hakymyzy ber." Atlynyň elinde dogurdan hem uzun saply aýpalty çyk bardy. Gyzma Arnaguly sanyrady, tolgundy. Emma daşarda gapy syrip ýören atlylara göz düşen soň ýekanyň çaňynyň çykmajakdygyny akyl ýetirdi. Bolsa da geplemän saklanyp bilmedi. "Jan berene jaý berseňiz bolmadymy?" Bu gedek ýaşulrak nöker dillendi. "Bize sen janyň gerek däl. Janyň özüňde durbersin. Palta hakymyzy ber." Arnaguly öýüň içine göz aýlady. Emma hiç zatdan nazar eglenmedi. Onyançada attan toksup düşen ýaş nöker paltasyny ýollaşynyň eline berdi de öýe kursap girdi. Ol törde ýatan saryk göllük içi halyny dolap aldy. Arnaguly hem nökeriň izi bilen daş çykdy. Hataryň ugrunda onuň gözüne iýilen 10-20 sany atly boldy. Olar hem mädeminiň saryklardan palta haky ýygnaýanlarydy. Goşun çekip mara gelen mädeminiň saragda da aralaşykdygynyň ikursuzlygyny, hojam şükürüň soňky wagtlarda bir näme köşeşen tarapdarlaryny gaýtadan janlandyrdy. Olar ýyl içinde wagt geçmäge başladylar. Maksat gowşutkanyň ýyl arasynda barha beýgelýän awraýny peseltmek, ony gözden düşürmekden ibaratdy. Beýle maksady amala aşyrmak üçin bolsa, häzir megerem ýene bir gerek gabat gelmegi gaty gumana ýapşalga bardy. Ýaýradylýan gep gurruna hädisen gowşut teka han saýlanman, hojam şükür ornunda duran bolsa, saragat üçin hywa howpy döremellerli. Mädemin tekeleri dälle hut gowşut hany halamaýanlyk üçin saragta göz görkezmek isleýärdi. Eger şu mahal hojam şükür başganlyga gaýtadan saýlanaýsa, awanyň howp öz-özünden ýetip gitmeli. Elbette bu gurrunlar esassyzlygyna garamazdan gowşut hanyň tarapdarlaryny oýlandyrman durmaýardy. Çünki haýsy sebäbet görä dörejekdigine garamazdan hywa bilen saragat çaknaşaýsa uly gan döküşlük bolmaly. Gan döküşlük başlansa da kim atadan kim ogullan juda düşmeli.
Şol gurrunlaryň gapdal bilen Hiwanyň diňe gowşutkany halamaýanlygydy. Diňe şondan diýmek isleýändigini tekrarlamak üçin mädeminiň teke hanyň başy üçin köp mukdarda teňe bayrag yglan edenligi. Şonuň üçin hem Hiwa jansyzlarynyň häzir saragtda bukdaklap ýörenligi hakda da dowul ýeredilýärdi. Şunlukda huşgalykda özüni şeýtandan emrüstem hasaplayan mekrusumoklar delirek eşikli adam görselerem onu Hiwanyň jansyzlar öýdüp şüphelendi. İl arasynda ýeýreýän gurrunlar kim käsleýin bolsa-da gowşutkanyň gulagyna hem baryp ýetýärdi. Maşmışlaryň nireden nähil ýol bilen döreýändigini ol düşünýärdi. Oňa garamazdan başgany kimdigini tanatman, köpçüligiň gep gurruny öz gulagy bilen eşitmek istegi döredi. Bahar entek tebigatyň üstünden öz hökmüni dol ýöredip başlamadygan bolsa, bir kun märi howa gatymaýylly. Hatda uzak wagtlap halis ýersen, içiletdeli galyň donlary günnüz ugra çykaryp taşlamaly hem bolly. Mayıl howa bolsa, ay hem aýdyň bolsa, akşamlaryna garaňky tünekde bosup oturmak halamayan adamlaryň 4 owanyň ortasynda uzyn depäniň üstünde ýygnanýanlyklaryndan başgan habarlydy. Diňe ýaşelenler däl, sakbaly guşaklaryna ýetip duran gojalarym ol ýere üýşüp düzüm oýnaýardylar, ýomok atşardylar. Şeýdip giýjäniň uzyn tarapyny bir näme gysgaldardylar. Uzyn nepe üstüne at derledip çykylýan belentligem däli. Adam miýady tebigat tarapyndan edilenligi belli däl gum üýşmegdi. Onuň depesiniň tekir meydany taýak atymdanam giňdi. Gowşutkan mayıl howadan aýly agşamdan peýdalanmaly etdi. Ol ýanyna diňe kelhan kepelän alyp gün madaly ýaşan soň uzyn nepe tarap ugrady. Geçilmeli ýol epesli bar hem bolsa, her kim öz içki dünýäsine berilip iki ýollaşyň arasynda gep gurrun bolmady. Ahir kelhan kepele ol dünýäden daş çykdy. Ýöne çykan dünýäsinde eden pikirlerden alyp çykdy. Han bütüki awşarlara mädeminiň tarapyny tutýarmyş diýerlerle. Bu nähili gep boldy. Kelhan baýyň bajasy kän gulun hojasy ýepdirler bolýan. O gepi hojam Şükürhanyň adamlar tapýar. Näme özüň bilýän. Awşarlar Hiwaň tarapyna geçmez. Eger türkmen üstü Nasreddin çolsa bolýan, awşarlar Eýranyň tarapyny çalar. Olan ket hudasyna Ýüsüp Han diýerler. Ýüsüp Han madama güýçlüň tarapyndadyr. Tümli duşdan bähwetli dost tutmak halayan adam. Dosty köpüň dosty bolmaz diýen gepimma. Kim bilýär? Gowşut gepini Kelhan üçin onçokly düşünüp ýetmän goýdy. Ol ýagdaý hem ustany ýene öňkü dünýäsine alyp gitdi. Emma Kelhan ol ýerde de uzak saklanmady. Medip dilap barallysak, bize arka durajak goňşy bolamam ýok aýt. Aýalyň kazy bolsa, ardan kim aýdarsyň? Goňşy diýäniňem özü seň üstüňe topsurup gelýär. Diňe özüňe daýanaýmasaň, ahallan näme habar? Ahallanam hantama bolar ýaly belli bir habar ýok Kelhan. Şuňa diňe ýalqap serdardan habar geldi. Ol öz bamysynyň ýigitlerini lemleýämiş. Oňa da şükür et Han. Haýt diýmegem duýamadyt. Onyň öndür. Ara düşündi myslygy ýene Kelhan kepele boldy. Hey özüne beri bala çaga nefaglyk oýanmazmy kaň? Ýomudun bala çagasyny susuz gyrmaga taýin mädeminiň teke çagasyny nefagara roýdýarmy? Şonu diýmek bilen Gowşutkan 1834-nji ýyldan bäri ýomut türkmenleriniň ýerini suwaryp gelýän dawdan akmy hem köne şarlawy bent bilen baglamaga mädeminiň 1850-nji ýylda buyruk berenligini ýatladýardy. Dawdan bilen şarlawyň öňüni bent bilen baglap ýomutlary gönden göne garagynçylyga bermek ýa-da geçmeli suw kesmek üçin bokurdakda pence saklap durmakdy. Hökümdar zalim bolanda bala çaganyň ağa sesi onuň gulagyna hoşawaz bolup eşdilýär eken. Uzyn nepäniň üstünde adam känni. Kelhan kepele bilen köni donyň bili eriş bilen guşalan telpegi çümrek eýlen gowşut görüş tutýanlaryň ýanyna aýak çekenlerine de hiç kim olary üns bermedi. Uzyn nepäniň üstünde başgan peýda bolar öýdüp pikir etmeýän adamlar öz şowkunlary bilen gumrady. Görüş mahaly gaňar bilen bassan gaýry gep gurrun bolmajakdygyny bilýän Han 4 sany aýagyň töwerege gum tozadýan ýerinde uzak saklanmady. Inniki barlan ýer köp adamlady. Ol ýerde görüşem ýokdy, gaýry oýnam. Daşna halka bolup aýlananlary bir zat aýdyp, gyzyl gyran gülüşdirýän adam aýdynda gara tuňçy bolup oturan müçesi kiçi ýaşully. Kelhan kepele ol hedilaga bolmaly pişirdanna, Gowşutkan ony ýakyndan tanamasa da adyny eşitýändigini ýadyna saldy. Çyn adynyň nämedigini bilmese de Han onuň lakamy bilen tanışdy. Çokko sakkally ýaşuly gepe-çeper adamdy. Ol dinleýänleriň özleri ýa-da ýança gyzykly gurrunlary erteki aýtmagy başarýardy.
Adamlara hezil berýän üçinem oňa Hezil aga diýen lakam galypdy. Ara düşen gülki gowurdan soň Hezil aga gurrungy dowam etdi. Ay padşah oýnatgy bolsa, wezir wekili parasatly bolmalylar. Ikiden biri çetrekde oturanlarym estinip Hezil aga sesine bat berdi. Allah bir zady ziyad etse, beýlekisini kem etmeliler. Onsoň ýanky kemakal padşanyň Peruz atly akıl käsesi pürpür dana wezir bolupdyr. Özüň oýnatgy bolsaň weziriň danadygyndan ne peýda? Diýip ýa-ha gepi gyzyklandyrmak üçin ýa-da gurrun soňuna tiýdirek etmek islen biri ýaşulynyň sözüni böldi. Del adam huzuruna oturýan padşanyň agzyna gep salyp bermek bolmaz ahyrin. Dur köşek diýen Hezil aganyň süýen manmagy howada öwürmetdi. Menem şonu aýtjak bolýanna. Hani bir owra ýanky akmak padşanyň huzuruna çet ýurdun ilçisi gurrun geçirmek üçin gelmeli bolýar. Mehman gelmäkä hiç kime görkezmän padşanyň satanynyň arasyndaky märsäniň ujundan inçejik sapak bilen dakyp ony oturmaly ýerine oturdun akylly wezir sapaň beýleki ujuny hem öz barmagyna taňýar. Närsesinden ýüpdaňdyryp padşa bolaşyny şonu näsene? On näme üçin beýdäkä? Şoňa düşünmeýän bolsaň, senem akmak padşadan gowluň ýok diýip bu gede Hezil aganyň özü hem hezil edip gülli. Ol padşa birden artyk maç gepläýse, jylawyndan çekmek üçin edilýär. Ýüpdaňjak bolsaň gulak ba sakal wa hökman satanyň arasyndan daňaýmalymy? Satanyň arasy hem gizlin hem amatly da. Garşyňda iýilçi oturýan sakalyňdan ýa gulaňdan sapak sallanyp dursa gülkünç bolmazmy? Gülüşmäge sehel bahana gözläp duranlar soňky sözüniň gülkü ýüküni ýetirdiler. Goşut hanyň edil gapdalyna durup arkan ýüzüni gaýşyp gülüp bir ýaşygyt içki joşgunly gülkü bilen daş çykaranyny hem az görýän ýaly bir eli bilen padşanyň egine gakyp goýberdi. Han içini gepletdi. Buna owluk. Pursat tapylsa gülmegem undanak bolar. Başda hoop bar diýip işlerini hümledip boroçada busup otursalar nädip bolardy. Buna owluk. Hawa adamlar, onsoň çet illi mehman bilen gep gurrun başlanýar. Senem Hezil aga, şo mahal iň bolmanda weziriň gapdalynamadym diýip biri ýaňsyly sowal taşlady. Hezil aga sowaly ünsem bermedi. Ilçi bilen ýurt arasyndaky alışverişiň gurrun edilýär. Samsyk padşa akylly weziriň işareti bilen gerek ýerine başatmalmyşyn. Maqullal gep gawat gelse-de ýene şol işaret bilen baş ýaýkamalmyşyn. Galan mahaly ol weziriň işaretine garaşyp dymmalmyşyn. Başdan aýakdym otursa bir hili bolmazmy Hezil aga? Ol padymannal padşa ahyrin. Padymandan parhy bolmagan üçinem dymany gowda. Ähli gepem şonda. Öz gepi bilen ýöreýän adam padşa bolsa-da uzak oturmaýar. Töwerege hä diýip öz wagtydyn arayan wezirleriň gepi bilen ýöreýän padşa uzak togtaýar. Töwerekdäkilere bolsa şalyk gerekde, baýlyk gerek. Hazynaň baýlygyna da diňe padşa akmak bolanda arkaýyn el urup bolýar. Oliç, näýsene? Ýanky akmak padşa gep gurrun arasynda käte ilçiniň ýüzüne garaýarmyş-da, siziň ýylda diýärmiş. Ýyny bolsa aýtman goýarmyş. Sebäbi padşa bir namartly gep aýtmasyn diýip ol agzyny açandan wezir ilçe duýdurman barmagyna daňylyg ýüp çekýär ekeni. Ozal şertde görä ýüp çekilse padşa dymaýmalmyş. Tä ilçi gurrun oturýan çamay bolsa padşa siziň ýylda diýen gep gaýtalap oturýarmyş. Çet illi mehmanlar ýola salyp ýyny dolanan wezir merhametlim, ýanky siz zor siziň ýylda diýen gepi gaýtaladyňyz oturdyňyz welin ilçe näme diýjek boldyňyz diýip soraýar. Agraf görnüşe giren padşa men ondan siziň ýylda padşanyň satanynyň arasyndaky närseden ýüpdaňýarlarmy diýip sorajaktym diýär. Hezil aga ýene bir zatlar diýişdirdi. Ýöne onuň soňky sözleri gülkü goýusyna düşen damja bolup bitdi. Gülkü ýatşandan soň bu ýerden gitmekçi bolan Gowşut han bilen Kelhan kepeläni soňky aýdyran gep saklady. Şu mahal Gowşut hanyň satanynyň arasyndaky närsesinden ýüpdaňyp biljekdeki tapylaýsady, öýdüňlän öz göpüni esler diýip Kelhan Gowşutyň gulagyna pysyrdy. Ikimiz öz göpimizi esitmek üçin bu ýere geldikde. Öz göpüni esdesin gelýäniň çyn bolsa ýene bir az tagapyl et diýip Kelhan kepeli ýylgyrdy. Üstünde nä barlandyr? Gowşut hanyň adyna gep oklanyň sözü märkäsiňip gitmedi. Onu gülkü bilen makullan, oňa söz bilen garşy çykanam tapyldy. Ay Gowşut hanyň näsesine eýýän ýüpdaňlany bolaýmasa, ha, ýüpüň beýleki uji kimiň elineke? Ýüpüň beýleki uji mädeminiň elinde bolarda. Ha, onyňa düýenirde närsesini de diýlen molly. Gowşut taragda mädemin marda.
Ýöne gowşut ýylyň hany bolýan bolsa, näme üçin mädemin gellilenle ýyly halas etmek üçin mara tarap atlanmady? Men şoňa düşünemok. Aýdynda mehnet garanky ýaly bolup görünýän daýaw adam elini kelemenletdi. Beýgaýrat bolmalyň adamlar. Mert Hudaýdan görür namart ýollaşdan. Başa agyr günnüşende öňbaşa şylta gatýan adam kişi däldir. Saňa kişiligiň görkezäsem towa gelermiň diýip öňki geplen öz gyzmalygyny görkezdi. Daýaw adam hem ondan pes oturmady. Sen öz kişiligiňi uzyn nepäň üstünde mazamlamada erte ýagy gelende görkez. Hana arka durmaly mahaly gyşyk geplesek dogurdan mertlik dälip bir ýaş ýigit daýaw adamy gollady. Başa geleni bile çekişmesek hanymyz han bolmaz, bizden mert kişi çykmaz. 4 aýdan ýaş ýigit akala çapar gönderip näden nä worka edip eýrana girewi berip bir hepdede 3 gelek turgenleşi gurap ýören hana nädip dil ýetirip bolar. Şu mahal biz Gowşut hanyň arkasyna dag ýaly bolup durmasak diýip gaty gyzygan hedelaga tüýkülüğüne duýdunmy nämemi ösgörüp az kemdimdi. Şeýtmesek näme bolarmyş hedelaga? Gowşut hanyň arkasynda durmasak bileňakmy näme boljagyny diýip özüni nurşan hedelaga öňküsinden gaty gepledi. Aýdaýynmy näme boljagyny? Aýtda aýtjak bolsaň, biz öz hanymyzy gollamasak, bir uju mädeminiň elindäki ýüpüň diňe Gowşut hanyň däl, hemmämiziň näçämizden daňaljagy belli zat. Kişilerin närsesi düşman tarapyndan daňlansaň, hatynlarymyň näme sede war ediljegini özüňiz biliberiň. Geplerine madama adamlar güldürýän Hezel aganyň bu sözleri märekede gülküdäl, ýöne ýylgyşym döretmedi. Asal hiç kimden ses seda çykmady. Niyaz Muhammed baýyň howlusyna ýetilenine güýçlüň gowsy ýok diýen gepi atlan Gowşuthan mädemin başdan hörpüni ýokardan tutar öýdüp oýlandy. Emma onuň çaky dogry çykmady. Salam helik alışmak, hal ahwal soraşmakda Hiwa hanyň agzyndan çykan sözler uruşmak niýeti bilen ýürüýte goşun çekip gelen güýjü Rüstem kişiniň aýdaýmaly sözlerini meňdemedi. Esasy gurruna geçilende bir näme haýwatlarak geplenäýmeli ýerinde de mädemin han sypaçylygyny ellen bermedi. Hatta Gowşut han ýagdaýa görä hereket edip hemragulyny nökerleri bilen saragatdan çykaranlyk üçin ötüş soranyny mädemin mihmanyň aýdanyny iň bolmanyny daşyndan makullap başatdy. Teke hanyň ýany bilen huzura gelen nepes molla gurruna goşulman iki tarapyňam aýdýanlaryny üns bilen diňläp otyrdy. Iki hanyň arasynda gepleşik edil bagşynyň ilki pesay hengden başlap kem-kemden ýokary galyşy gitdigiçe agyrlaşyp ugrady. Mädemin bir näme agraslanan soň han diýip ardynjyrady. Men sizi goňşy arada birek bir ýere delil ýetirmän, gaýtam ýardam edip ýaşalyň diýmäge çagyrdym. Hiwanyň saryga teka ýamanlygy ýok. Biz şeýle niýetli çakalyga munasip bolanmyz üçin Hudaýdanam sizdenem razy diýip Gowşuthan bir hili öz sözü bilen sözlemeýän adama meňzäp gepledi. Agzy bir arkalaşykly ýaşamagyň gymmatyna biz gowy düşünýäs merhametli han. Biz şoňa mätäç. Türkmenne arkalaşyk iki wasdan diýenem gep bar. Ras aýdylan gep ras. Dogrusyny aýtsam siziň ýagdaýyňyz gowy däl han. Siz ony menden ýaxşy bilýäňiz. Bir tarapyňyz Eýran, bir tarapyňyz aýmak. O ýurtlaryň ikisi parahat ýaşaýan goňşusynyň aýagyna badak atanyny gowy görýän ýurt. Biz mary iline ogramazmyzdan burun kän pikir ýurdup şeýlen isleýjäk geldik. Hiwa arka durmasa türkmeniň haly teň boljak. Birek penalamak üçinem agar goşum lazım. Goşna gerekdir merhametli han. Agar goşun bizde häzir. Ýöne onam eklemeli, saklamaly. Ulu harajat gerek. Şol meselede biziň akyllarlarymyzyň gelen netijesi siziňem göwnüňizden turmandyrmasa gerek. Aýdyň diňläp göreliň. Diňläp görmelläl han. Mädemin perdäni aşakdan tutup başlandygyny, Gowşut onuň äheňini haýwatdan sesinden aňdy. Aýsak saragat tekeleri mara göçmeli. Hiwa bilen bir bolmaly. Arkalaşyk ädemi mara topragynda başlansa ýaxşy bolar. Gowşut han her hili pirme garasda da mara göçmek teklibi beýle göni beýle pert aýdylar öýdüp garaşmandy. Bolsa da ol teklip aýdylanmady. Nämäniň näme bilen baglanşanyny derrew kellesine aýlady da aýdy beriň diýen ýaly mädeminiň ýüzüne garady. Hiwanyň maslagatynyň saragat üçin buyruk bolup eşdilmegine ynanýanyň üçin mädemin han güýjüniň ziýatdygyna garamazdan malaýym geplemäge çalyşdy. Türkmeniň arkasynda Horasan näl Hiwa durmaly han. Sünni bolar, şaý. Töwerekde bolup geçýän wakalardan kemsiz habarly mädemin açylyp ugrady. Baş wezir Sadry Agzamyň teke meselesinde näme pikir edýänim, düýşünde näme görýänim biz bilýäs. Sadry Agzam bugun çagyrmasa erti sizi çagyryr. Onuň maksady amala aşsa türkmeniň haly has agyrlaşar.
Siz şondan ozal maraq başlaňyz. Faragat üçinem, Xiwa üçinem injalyk bolar. Xiwa da Eýran bilen çaknyşmasy bolar. Mädeminiň soňky aýdanlarynyň ýapyk manyfy gowşuda da nepes mollada düşnüklidi. Xiwa hany Saragta beýlede dursun, hatda Eýran ýaly uly döwlet bilen erjeşmäge güýjüniň bardygyny mehmanlara duýdurýardy. Ýumorlamak, gep oýnatmak bilen alyp biljek galasynyň bolmajakdygyny düşünen Gowşuthan gönülemeli boldy. Xiwa hanyň meseleni keserdip goýmagyndan soň açyk geplemekden gaýry ýol galmaýardy. Saragty terk edip marag göçmäge entek wagt ýetnak merhemetli han. Odaly bilen murgawyň suwunyň reýgan bolmazlygynyň ýolunu tapmaly. Suw tygşytly ulanar ýaly niresinden nädip bent gurmaly, anyklamaly. Megerem ki siziň beýik hanlygyňa Faragat türkmenlerine hoslar çykmak isleýän bolsa, şuma halky ýaşaýan ýerinde de hoslarlyk edip bilerdi. Faragat türkmenleri Maragoşda tekeleňem, saryklaňam meýletin gargyna berildi bolar. Onda siz Xiwanyň teklibini türkmeni gargyna bermek diýip kabul edýäňizde, beýle meýli bar bolsa, Xiwa sizi Maraga göçmänem gargyna berip bilerdi ahyrin. Sizde beýle meýli ýok bolsa, şu maslahatyňyz amala asda biziň gargyna berilmegimiz bolýar. Marynyň suwy häzir saryň özüne deýtenak. Onu siz bilýäňiz. Muny aýtmak bilen Gowşut mädeminiň bir näme ugrundan gopmak istedi. Emma ondan peýdal netije çykmady. Ýagdaý şonu talap edýär han. Mädeminiň soňky sözi gepleşiňem soňky nokada boldy. Gowşuda uly çaknyşykdan ozal bir näme wagt utmagyň aladasyny etmekden gaýry ýol galmady. Xiwanyň maslahatyna gutornukly jogap gaýtarmak üçin bize bir hepde proje beriň merhemetli han. Çünki tutuş ilaty bir ýerden başga ýere göçürmek ýaly meseleni ak takkallar bilen maslahat etmeden meniň täk özüm çözüp biljek däl. Her näçe proje berilende de Gowşut hanyň ýene bir hepdeden Maraga göçmek meselesinde üýtgeşik jogap getirmejekdigini öňünden bilýän. Şonu hem isleýän mädemin ol haýşy gepsiz urunsyz kanagatlanyrdy. 1855-nji ýylyň mart aýynyň 4-nji güni öýleden soň bolan maslahaty Gowşut han uly çaknyşyň öňündäki iň soňky geňeş gasaplady. Umuman geňeşiň Faragat tekeler üçin aslada iň soňky geňeş bolmagy ahmally. Gowşut han mädemin anagyň Faragatlara öňünden goýan şertini eýem hemmeler bilýänem bolsa, Xiwa hany bilen bolan gurrunga ýene bir gezelik jikmejik beýan etdi. Maraga göçmek meselesinde ak sakallaryň geňeşden öňürti bir çukur tüýkürlenlerinden habarly başkan öz gepini şeýle tamamlady. Bize gidere ogur sümere deşik ýok. Sesne de ker göç diýene baş egip termi howda ýükläbersek, duýan üstüne mekan tutmaly bolaýmasak, orada allanmaslap ak sakallaryň hemmesi aýdan maqullap başatdy. Emma kimdir biri garaşylmadyk ýerden "Eglen başy kılıç kesmez diýen gepime bardyr han" diýdi. "Maňlaýymyzy ýere degirmänräk eglibem gördük, utan kenegimiz bolmady" diýip hana derek nepes molla gepledi. Başkan şahyryň aýdanyň üstüne ýetirdi. "Başymyza aman goýjak bolup ondan aşak egli bersegem sırtyma açyljak. Beýsegem haýatsız Xiwaly sırtymyza aýlanjak. Ya namarçy olum, sagja olum diýlende däliňmi?" Gowşut sowal bereniň ýüzüne dikanlap seretdi. "Şoňa razylyk berýärmi?" Sowal beren adamyň ýüzi gyzaryp gitdi, emma sesini çykarmady. Onuň içki pikirini Gowşut hanyň özü beýan etdi. Soňky şertde razy dälligini eýäm gyzaran ýüzüň aýdyp dur ahyry. Inni eglişige ýol galmady. Gep ýowa garşy durmakda. Başkanyň soňky teklibini geňeş gollady. Ýöne onuň ilaty galady jemlemän sowuşmak pikiri jedel öretdi. Hanyň pikirje adamlary gala gaplap goýup sowuşa girmellerli. Onu ak sakallaryň, batyrlaryň hem köpüsi oňlamady. Elki bilen goňuryň edermen ýigdi, şalha batyr geplep öz pikirini şeýle tamamlady. Barybir Taňry ajala salym bermejek bolsa, suwsuz çölleşe hit bolandan Faragat galasynyň içinde öleniň ýagşym kadiýan mene hanaga. Gowşut han göni şalha batyra seredip oturana meňgese de nazary töwerege de görüp ýetişýärdi. Şonuň üçinem ol şalha batyryň aýdanyny köpleriň başatyp gollaýandygyny saýgardy. Biziň bu galamyz ýaragyň duşman ýaragyndan güýçli bolsa galadyr. Bu gala bir garagadan aşagynda ot ýaksaňam bolar, üstüni gapaklap howasyny kesseňam bolar. Mädeminiň süýräp getirýän toplary şu galanyň gapagy bolmaly. Özde men aýdanymdan dürsmany çykaran adamlar. Men ýowa garşy durup bilmejek garrylary, bala çagany, zenanlary çöle çykarmak hapdaýdyan. Biz garyltagam neslimiz dowam eder ýaly, tohumlyk galmaly ahyrin. Başkanyň pikirine goşulýan nepes molla, niredenler bir ýerden ýadyna galan. Dary şa çozandy türkmen üstüne tumar gyýyňypdy, garagym bile diýen setirler gaýtalady. Emma ol
hiç kim eşitmedik ýaly üns berilmän galdy. Teke ýeňişi erkinli, onu agzyna näme gelse aýdyp goýberýänim tapylýardy. Bu gedegem şeýle boldy. Çokka sakally arryk ýaşyly gopsuny da bizinki ýylanyň gumy gysganşyna barýan bolaýmasyn han diýdi. Mädemine yer gerek bolsa, Faratyň yeri gitmey, bereliň de. Yamandan boynuny satyn alyp gaç diýen bir gep bar. O gep bar agam, ýöne 4 derwiş bir keçe sagar, 2 sultan bir ýurda sygmaz diýenen bir gep bar. Mädemine toprak derkardar. Ol teke bilen sarygy çakışdyryp, ikisini bir ýumruň içinde saklamak isleýär. Teke bilen saryň bir-birini gyrmagyny maksat edinýär. Teke marawşda mädemin şol maksadyna harç harajat çykarman, öz ganyny dökmän, teke bilen saryň dökjek ganynyň hasabyna ýeňiş galanýar. Oňa yer gerek däl, şer gerek. Sen şoňa düşünýärmi, agam? Hanyň agasy düşündim diýse-de, onuň indikatan sowaly öňküsüçide bolmady. Senem onsoň mädeminden gorkýarmy? Goşutgan ýaşuly adamyň gepini ünsüz goýup, ony köpçüligiň öňünde gelişiksiz ýagdaýa salmagy uslup bilmänsoň, men sana näme diýsem kamam diýip çalaja ýylgyrdy. Han-handan gorkar, han hatyndan tewekkelçilik anam gowy närse. Ýöne gorkmalyňdan ätiýaşsyz bolmagam akyllan nişan näl bolsa gerek. Çokka sakallynyň başga ýana alyp giden gurrugnyň ugry ýene Şalhawatyryň başlan gepine dolandy. Başy süpürmeli adam gepledi. Şalhawatyryň aýdanny bize muna ýaz hanaga. Şu 40 ýaşymyň gylla ýaryny çölle geçirdim. Şuma halam mallary ogluma goýup bir ýere geldim. Gasy çalarak çytylan goşutgan. Gepin magadyny aýt agam diýdi. Ýoksam teken ojak başynda gurruňy mädemin gapymyzdan garan soňam gutarmaz. Gepimin magady hanaga. Çölle ýylýan närsa men gaty belet. Ajalyň üstüne baryp amanadyň tawşyrandan oň özi sen üstüne gelsin. Hä diýmän jokramazsam mastanar. Ol bala çagan aman goýmaz. Çöl biçak rehimsizdir. Çöle çekilenler helak bolar hanaga. Aýdyanyň jany ýok däl. Ýöne aslynda da türkmeniň duşmany gyrlyp gutarar diýen maksat bilen bizi garaguma getirip tykdy. Bi gaty ýowul toprak. Görü görsegem gyrlyp gutarmadyk. Gaýtam ýowul çöl bize howanlar çykdy. Howanlaryň gadaply şarpygy duşmanyň söýünjinden bähritli. Türkmeniň howslarym garynnaşam gara çöl. Han sözüni paýawlasa da gollanam açyk garşy çykanam tapylmady. Şonuň üçinem ýene onuň özi gepledi. Gadym zamanda Mäzenderan jengelinde ýuha çykan 2 sana azdarha ýaşanmyş. Olaryň biriniň 40 kellesi, bir guyrugy, beýlekisiniň bir kellesi 40 guyrugy bolanmyş. Bir gün jengele ot düşýär. 2 ýudarha gaçmak bilen bolýar. 40 guyrukly bir kelleli şamar başyny belent tutup otdan ýalyndan urdurmyşlap geçýärde, göni gelen ajallan özüni halas edýär. Beýleki 40 kelleli azdarha bolsa, her kellesi bir tarapa çeken soň hanca gitjegini bilmän ýalynyň içinde köýüp galýar. Aşak bakyp geplän han tymsaryny gutaran soň ýüzüni gallyrdy. Siz maňa 40 kelle daksaňyz dakyn. Ýöne ýagyn dep edýänçäk köp kelläň arasyndan öz saýlap alan ýeke kelläňiziň çekýän tarapyna gyşarmaňyzy men sizden towakka edýärin. Maqul adamlar. Ýene hyşuşy köpelli. Ýöne bu gede gowruň manysy aýyl saýleşdirli. Maqul. Hanyň aýdýanyň jany bar. Başaryp bolsa tutuş ilaty bala çagaty bilen gargana bermeller. Goşuthanyň kellesinde uğrayan siýasatyna görä, mädemini söwüşe girmeden ozal. Näçe gerek büdüredip bolsa, şonça da tekeler üçin peýdary boljakdy. Başgan hywanyň uzak ýollan harç harajat çekip mara alyp gelen hindi pilinden çekinmeýärdi. Onuň haky maltyk ýa-da ujuda hallenen naýrady. Ýöne ol 2 san sar topdan bolýan gaty eýmenýärdi. Sar toplaryň ok atyp biljek weýrançylygyndan beterde, olary tekenekörleriň agyna salyp biljek gorky hopdy. Şonuň üçinem Goşuthanyň küýü köçesi nähili gymmat düşýänem bolsa, şol toplary ele salmakdy ýa-da atylma ýal etmekdi. Han şol maksadyn amala asyrmaga ýardam edip biläjek Şalhawatyr, Tozanly Watyr, Durduhan ýaly bir topar adam hakda öňden bäri oýlanýardy. Saragat bilen mara aralygynda ululuk içilik uýunyň sany gelni. Olaryň hemmesini 2 güniň içinde sandan çykarmalyp Goşuthan ýürüýte buyruk berdi. Mari ýolundaky iň esasy goşa uýuny zäherleme bolsa, ikisinde hut ýanyna çagaryp kelhan kepele bilen gurbana aýratyn tawşyrdy. Ol işin kelhan kepele tawşyrylmagynyň gaty esasly bolmagy mümkindi.
Çünki kelhan kepele ustaçylygynyň daşyndan dagyň çöp çalamyndan, käbir möýmöjeklerden zäher ýasaýarmyş. Onu da gerekli pursada gylgyň naýdan ucuna çalýarmyş diýip il gurrun edýärdi. Kelhanyň zäher ýasaýany çynmy ýalanmy belli däldi. Ýöne her ýyl güýdenrak ol daga tarap gidýärdi-de 3-4 gün egilenip iýine dolanýardy. Kelhan kepele ýol beret kökmenni esen çopan ýylýan ýaşulyny ýanyna ýorlaş edip aldy. Esen çopan köp ýyllap gulanlyda, jojuklyda, goşa goýunyň töwereklerine mal wagtdy. Her alana her oýa gaty beretdi. Onun aýtmagyna görä Sähra bilen Sary çölüň serhetinde ýerleşýän goşa goýunyň daşynyň adamsyz mahaly bolmaýardy. Haçan barsaň ýa-ha meşigini suwdan dolduryp duran çoluga ýa-da mallaryny nowadan gaýtaryp duran çopana satylýardy. Bu mahal bolyn ol ýerlerde mal garada adamam görünmeýärdi. Goýlaryň birini köprülemeli, beýlekini zäherlemeli edildi. Türkmenler üste ýagy çözmek howpy awanynda duşman suwsuz götürýär ýaly. Degerli goýlaryň hemmesiniň üstüne tekilläp, goýwardyg bildirmez ýaly edýärdiler. Hop sowlansoň üstüne açyp ýene olaryň suwundan peýdalanýardylar. Aryp gelen atlar suwa ýakylandan soň telim gojak sadak borjaklaryň şahalary getirildi. Şondan soň 3 adamyň arasynda ýeke pil durman işledildi. İçine hapa supa gaçmadylygyň aladasy edilen goýunyň erňegi diýil goýup eseltildi. Getirilen şahalardan agdyna köpredildi. Köprüýüniň üstünden hem 2 eplenen galyň at geçi ýadyldy. Töwerekden ýygnanan awarsyz oduny ot berilende goýunyň nowanyň üstü gyzyn tamdyra aýlandy. Ikinji goýa salyp edilmeli ähmet öňkü bilen deňeşdirilende ujypsyz hem bolsa hysırdasy ýetipdi. Türkmenler goýu zäherlänlerinde adatça suwuna bir at torba arpa döküp hem çäklenmeýärdiler. Arpa goýu suwuny içip bolmaz ýaly derejäniň bäri ýanyna ýetirýärdi. Ýöne kelhan kepele bu gezek arpaly pirmek hem ýüzleýärek gasaplady. Ol zäherlemeň ýene bir tilsimini arpanyň üstüne urna etmekçidi. Onuň gelen aýgydyna görä goýa sıçan ýa alaka taşlamaly. Kelhan kepele ýany bilen alyp gelen at torbadan ulura haltanyň bogsuny çözüp goýa arpa goýdy. Şondan soň sıçan gözlegine çykyldy. Umuman goýularyň töwereginde sıçan bolguşdy. Hatda alakadan sıçandan goýranmak üçin goýunyň erňegine belen seki kemedilýärdi. Çünki alaka ýa-sıçan gaçyp goýunyň içinde ölüp galsa, şol suwdan içmek bolmaýardy. Ol jandarlaryň maslygynyň mergi keselini öğretmek howpy bardy. Goýa alaka sıçan gaçandygy bilinse, suwunyň iň soňky damjasyna çelle çykarylyp meýdana dökülýärdi. Ölen jandarlaryň maslygy tapylyp suw tämizlenýänçe şol goýudan mal garada ýakylmaýardy. Esli wagt gözlenenden soň esen çopan bir sıçan tutup derre onuň kellesini mınjyratdy. Şol mahalam aňyrrakda çöp çalymyň süplükleriniň arasynda örüp ýören Gurbanyň "Hay kelhanaga ýeteweri" diýen howply sesi çöli ýanglandyryp gitdi. Ol ses sıçan ýa alaka tutanna begenýän adamyň sesleri. Iki kişi iki ýerden ses gelen tarapy algady. "Näme boldy?" diýip kelhan kepele entek ýigdiň ýanyna ýetmäke hopurgyp gygyrdy. Gurbanyň ýanyna baran usta gulagy bilen eşitmeli jogaby gözü bilen gördü. Korkmaktan ýaňa reňki çölüň çägesi bilen reňkdeş bolan ýigdiň bir adam gapdaryna ullakan sarymtyl ýylan ýatyrdy. Ol özünden hem eden işinden göwnü gaty hoşýaly, gaçmak bilen hem dälli. Ýetip gelen esen çopanyň 2 gulak beýli ýer ýumşagyn bolsa ýylanyň gap beýlinden börüp taşlady. Ýylan Gurbanyň sag aýagynyň ballaryndan çakan ekeni. Kelhan kepele beýline pyçagy aldy-da aşağı oturdy. Onuň näme etjek bolýanyny bilen esen çopan "Agdyňda ýara ýokdur da" diýip sorady. "Ýok" diýen manyda baş ýykan kelhan ýylanyň diýişiniň gallaran tagmasynyň üstünden kan çykarýaly edip atanak çekdi. Pyçagyň beren ızasy ýylanyňkydan pes bolmady. Gurban ýüzüni tutup urundy. "Erkek bol" diýip kelhan kepele haýwadatdy. Ol çök düşüp oturuşuna sırtyny tüňördüp öňe egildi. Ustaga çu sakally eňegini mümkünledip gana çykyp duran ýarany sormaga başlady. Ol ýene çök düşüp oturdy-da iň soňky gezek tüýkürenden soň eliniň ýeňsesi bilen dodaklaryny süpürdi. Birdenem ol oturuşyny üýtgetmän öz jermegine ýapyşdy. Çygyrly, hyklady, emma boşuk bilmedi. Wagt içgar gerek mahaly şüýem bolanakda. Garşylmadyk ýerden balag aşak düşürilen Gurban dikellide uýet ýerini eli bilen penalady. Kelhan kepele onuň elini gakyp goýberdi. "Tapdyň uýaljak wagtyny. Hani siderrow?" Usta ýigdiň satanyň arasyny eli bilen tutdy-da, "Mene sen üçin gudaçylyga çykjak bolup ýörün, senem öýlene wadyň görkezmäge utanýan." "Nä öýlene wadyň sende barmyşmy?" Ustanyň agzyndan çykan soňky sözler bir tarapdan aýagyň yzasyny az salymlyk unuttursa, beýleki tarapdan ýigdi iňkisine gidirdi. "Kelhanaga men üçin nira gudaçylyga barjak bolýarka? Gapdalan seredilip durka, onda da epey adamyň owjuna bu şugmak Gurbany aňsap düşmedi.
Kelhan kepele yarany ýuwan soň galan peşe ulenem öz agdyny çaýkady-da inni atlany bersegem bolýar diýip ýaşyla ýüzlendi. Esen ağa, sen girine iýlen sıçany guýa taşlay. Muhammed Niyaz ýasawul başyny 1000 atla serdar berläp gara ýapda galyran Mädemin han 1855-nji ýylyň 9-njy martynda Saragta tarap ugrady. Gün ýalbarap durdy, howa maýylly. Sahraý meýdanyň üstünde gök ýapynja örtülip başlandy. Ýerki wakaryň bu ajaýyp tebigaty göwüniň alkyndarmaly ýaly. Emma Mädeminki tersinedi. Ol henize çelle beýle süslepes halla görünmädi. Dogry, Hywadan ýörüýte getirilen umuman hanlyga ardan düşmät ikindi pili Goşut hanyň ýanyna Seyit Muhammed Işany hem alyp ikinji gezek gelip giden günniň ertesi haýsydyr bir kesele uçurap ölüpdi. Ol wakany Mädeminiň ýagşa ýormanyna belli zatdy. Ýöne tükünüksiz baýlygyň eýesi bir piliň ölümi üçin beýle derejede gamgaýyn bolmaly ýaly. Goşut hanyň gelip gideli bäri 3 gün geçipdi. Şondan soň Mädemin hiç kim, hatda eziz görýäni Muhammed Ýakup Mäter bilenem gownaçyk halla gepleşmeýärdi. Hywa hanlarynyň huzuryna gulluk edip ömrüni paýawlap ýören Muhammed Kerim Guşwegi Muhammed Ýakup Mäteriň ýanyna ýörüýte baryp atasy Allahuly han dünýäden ötende de Mädeminiň beýle tukat ýagdaýda görmänligini aýtdy. Hem onuň sebäbini bilmek istedi. Mäter hiç ýyly jogap gaýtarmady. Emma Dana Wezir hanyň bolşundan özçe netije çykarýardy. Onuň gelen aýgydyna görä, Mädeminiň keýpiniň beýle derejede bozulmagynyň sebäbi Hywadan döwü güýçli ýagdaýda iň bolmana döwden ýurdun paşasynyň dälle Türkmeniň onuň hem haýsydyr bir bölejiginiň öňmaşçysynyň agar goşuny bilen gelen gudraty güýçli Hywa hanyny äsgermänligidi. Guşweň gyzyklanmasyndan soň Mädemin bilen Goşut hanyň arasynda soňky gezek bolan gepleşige gatnaşan Muhammed Ýakup Mäter öz saklamasyny dernäp görmek üçin şol durşugy atlady. Mädemin han wada berilen wagtyndan telim gün gijip gelen Goşut han bilen Seyit Muhammed Işany 1855-nji ýylyň 4-nji martynda Garaýap galasyna kabul etdi. Ol teke hanyň gijä galmak bilen Hywany äsgermänligi hakdaky pikirini kalbyndan hem agdyndan hem çykarmady. Ýöne Goşut hanyň Saragat ýylynyn adyndan sowgat getiren ýüpek dowuna elini göwnli-göwnsiz uzadanlygy welin ýaşarjak bolsa-da ýaşaryp bilmedi. Pähimdar Muhammed Ýakup Mäter beýik hana getirilen ýyl sowgatyny ýyle görkezmek lazımdyr diýen ýumarlama bilen ýüpek dowuna hanyň elinden alyp daş çykdy. Ol derrewam iýine dolandy. Bar Mädemin şunça aladalansa-da kalbynaky kinany kalbyna basyryp goýmaga kanagat edip bilmedi. Türkmen hiçden giç ýaxşy diýip ras aýdan eken han, öz belläň möhletingizden 3 gün giç geleniňizde de şükür. Bir hepde giç geleniňizde de etjek adam bolmazdy. Erk öz eliňizde. Mädeminiň aýdanyna tersine düşünmeli. Onuň etjek zady edip biljek zady gatykänni. Hywalynyň erk öz eliňizde diýmesiniň manysyna goşutgan dürs düşünýärdi. Marynyň Saragtyň erki Mädeminiň elindedi. Muhammed Murat Mähremiň ahalla onça nöker bilen ýöne iýip içip gezmedip ýörmeýäni bellidi. Şonuň üçinem ýowguny Saragyň hem tekaniň arasynda durajak ahalyň Mädeminiň eline gutornukly geçen bolmak ahmally. Merhametli han, biz siziň öňüňizde günäli diýip Goşutgan toşan tüýlük etdi. Günäsiň sebäbini welin adam maşa aladasyz bolýarmy diýip gümürtük delillendirdi. Mädemin öz ýanyndan Goşutyň aladasynyň syryny her hili tutaryk bilen baglanşdyrsa-da Hywa bilen çaknyşyga taýýarlyk görülmegine syrykdyrmagyň welin üstünden barmady. Ol Hywanyň Saragat bilen oýunyň deňdälligine Goşutganyň kemsiz düşünýändinden ýardy. Iň esasy gep diýip Mädemin oturan ýerinde de ýalpylyk uşagyny çekişdirdi. Seyit Muhammed Işanam ýönedim oturmazlyk hemem Mädeminiň gowunyny götermek üçin biziň gulagymyz sizdedir, merhametli han diýdi. Mädemin hassa agras sypada çolandy. Nasreddin Şadan niçikdi mektup geldi. Nasreddin Şadan näl sadr agdamdan diýip Goşut düze düşberdi. Parky ýok, ýelanyň agyna, garasyna. Goşutgan Tehrandan gelen hatyň mazmunyny gaýtalady. Ol sözüni gutaran madyna beýline Tehrany boyun egdirmäge kuwat bardygyny ýaňratjak bolýan ýaly Mädemin ýene beýle uşagyna elini ýetirdi. Ýok, ol bolmaz han. Tekanyň arkasynda Horasanlar Hywa durmalylar. Siz eden ähtiňizden dänmeli bolarsyňyz. Seyit Muhammed Işan saklanyp bilmedi. Beýik Taňrym siziň kalbyňyza giňlik salsyn, merhametli han. Ýöne biz ähtimizden dänip bilmez. Kesgitlik hem garaşylmadyk jogap Hywa hanyny haýran etdi. Emma ol jogap sözüni aýtmakka gödögrak çykan gepi bir näme ýumşatmaga sanan Goşutgan gepmedi. Merhametli han,
Biziň işanmyzyň beýle diýmeginiň öz sebäbi bar. Ony çyksa sebäp diýende mädeminiň sesi güňleş eşdildi. Biziňki diňe bir lewiz ähti hem däl. Teke Nasreddine 40-dan bir zekat töleýär. Onu da cehennem diýsek, Eýran bizden gırawam saklaýa. Gıraw sözüni eşden mädemin pes ses bilen çilim diýdi. Gapa gulağında girip xandan şeýle haýyşyň bolmagyna garaşyp duran ýaly şol pursatyň özünde egilibräk içerik giren çilimçi suw çilimi mädeminiň öňünde goýup çykyp gitdi. Ümsümligi kädiniň hokurdysi boldy. İçini tüsseden noluran han daljygyp sowal berdi. Näçe? 40 öýli. Mädemin ýene bir gezek suw çilimini hokurdatdy. Oňa endişe etmekden gaýry bir şey galmadyk ýaly. Her hal Eýran-Eýrandy. Näçe güýçli bolanyny da mädemin Nasreddine türkmenlere haýwat atışýal derejede erişip biljek däli. Onsaňam Hywa hany gıraw üçin Saragtdan Eýrana adam iyi beriljeğini bilse de eýem işden geçenler diýip pikirem etmeýärdi. Bolsa da ol Nasreddiniň özünden öňürdenligine gaty bir gynanybam durmady. Çünki Eýran Hywadan telemetse uly hem bolsa mädemin onuň goşun derejesini özünden güýçli hasaplamaýardy. Üstesine de Nasreddiniň bir Saragat diýip Hywa bilen çaknyşmak üçin gylgyna ýapyşygyna mädemin eger inanmaýardy. Inni näsek diýäňiz diýip mädemin ýasama ýylgyryp sowal berdi. Ýöne şol hereketiň ýylgyryşdygyny ýa-da gazapdygyny gowşutgan onçokly aýyl saýl edip bilmedi. Beýik han, bizde näme etmekden Allah saklasyn diýen nakıl bar. Allah nämäni alymyda ýazan bolsa, şonu görbermeli bolar. Mädemin bir näme gazaplandy. Allah size Horasanyň guly boluň diýdimi? Merhametli han diýip gowşup bir näme dikelli. Allah'ın adından gepler ýaly biz peýgamber däl. Ýöne tekäniň takdyryny şeýle ýazan Allah oňa Horasan bilen iyil bolmagda buýran bolaýmasa. Mädemin ilki Muhammed Ýakup mäteriň soňam gowşut hanyň ýüzüne seretdi. Biz bu ýere gep uruşdurmaga däl, garyndaş bolmaga gelipdik bolyn. Hywa hanyň weliniň ýerine gepkändi. Ondan gan iyisine de garaşdan garaş vermeli. Şonuň üçin bolsa gerek. Elinden testisini gaçyran Seýid Muhammed işan gyssandy. Türkmenem garyndaş parazdyr merhamet han. Hywa kimin bilet garyndaşly bolsak, bize arman çekmez. Emişmedik, meded arkaly garyndaş bolýanlar. Sen şonu bilýärmi işan? Seýid Muhammed işan köp ýyllardan bäri ilkinji gezek uly derejedäki ýat adamyň özüne siz diýmän sen diýeni eşitdi. Emma işan oňa ullakan pituwada bermedi. Bilyas hanaga, bilyas. Bilseňiz, teke bir elinde iki garpyz götürjek bolman, Nasreddinen ýüze urmeli. Teke üçin Hywadan mähram garyndaş bolmaz. Onsoňam hanyň sözüni bölmesizligine düşünse de saklanmadyk gowşut Hywa hanyň onsoňy özü dowam etdi. Onsoň hanaga biz ala aşyndanam wel aşyndanam galaýmasak. Ýok. Aliňem, weliniňem berjek aşyny size Hywa ýedirer. Mädemin şunça saklanjak bolsa da özüne erk edip bilmän gowşutyň ýüzüne gazaply garady. Dälen dogry habar, gowşutgan. Teke Saragty terk edip mara göçmeli bolar. Däli bolmasagam bizem dogry habarmy aýtmaly bolýas, diýip gowşutgan. Näme üçindir Muhammed Ýakup mäteriň ýüzüne garap gepmedi. Beýle teklibi tekeler berjay edip bilmeýär. Ol mädemine tarap seretdi. Türkmeniň dağınykdygynyň sebäbini sizem gowy bilýäňiz. Megerem Allah'ın özü Türkmenin yeri üçün dava olmasın diýip bize şeýle ýowy toprak bahs edenler. Ýöne bile ýaşamagy, ýagdaý bolanlygynda türkmen taýpalary hiç kime töwella etdirman bile ýaşardy. Her haýsymyzyň öz güzeranymyzy zordan aýlamaga kwapdaş ýerimiz, suwumyz bar. Biz bir-biriň rızkyny kemmek islämdik. Saragat tekeler ahallana moňuşman näl, hut suwgutlygy zararly göçüp gaýtmaly boldy ahyryn. Siz onu bilýäňiz. Biz onu bilsegem, siz mara göçmeli han. Gowşut hana sypaýçylygy taşlap, göni ýetlämekden gaýry ýol galmady. Saragat siziň ol şertiňiz bilen alalaşmaýa merhametli han. Şu mahalaçellik her hal sypaýçylygy elden bermän gelen mädemin han, Hywadan kalbyna göterip gaýdan aýgydyny ahyrdaşyna çykarmaly boldy. Gedemligiň tomaşasyny meýdan görmeli däsek, nähili bolar han? Mädemin aýtmaly eden iň soňky sözüni aýdandan soň inne sypaýçylyk eden bolup, edep görkezden bolup oturmaň hajaty ýokdy. Şonuň üçin gowşutgan gulagyna ýeten sözlere kwapdaş jogap gaýtarmaly etdi. Tomaşa meýdana etmäge diýran bolsa,
At toynana atçıdar han. Hiwa handan Faragat handan ahir esmek islen jogawda şolly. Mädemin injally. Gulanly ulu wasga gally. Hojam şükür qowum garnaşlarynyň hemmesini ayaga galdyrdy. Ulu kiçiğinin ähli aladasy belent mertebeli Hiwa hanyny deňli derejeli garşy almakdy. Düýün gara ýapdyň gelen çapar mädemin anagyň Gulanlyda düşläp geçjekdiginiň habaryny getirel bäri, hojam şükür zowzurlama derdine sataşan ýaly bir ýerde uzak saklanyp bilmedi. 1855-nji ýylyň 10-njy martynda mädeminiň goşuny öýlenler Gulanly sewtine gelip ýetdi. Belentlikde ýürüýte goýulan adamlar uzakdan peýda bolan tuga gözleri haklaşandan owa tarap atsallylar. Gelýär habary ýetirilen hojam şükür ýanyň 15 adamy bilen belent mehmany garşylamak üçin atlandy. Bir atlynyň diýiniň üstünde bolsa Akkunduz ýaly işjek bardy. Owadan esli daşlykda hojam şükür goşunynyň öňünden çykdy. Mädemin taýak atyma gelende atlylaryň başynda barýan hojam şükür durun diýen işaret etdi. Atlylar dylaw çekdiler. Mädeminiň şu tahbarky hereketine ýannakylar hem haýran galdylar. Sebäbi onuň hojam şükür derejesindäki adama beýle uly hormat goýýanyny heni gören adam ýokdy. Ol 5-10 adımlykda atdan düşdi-de hojam şüküre tarap piýadalap ugrady. Özüne tarap onda da atdan düşüp gelýän beýik hyýwanyň hanyny gören hojam şükür bu wakany düýşdirýdi. Beýle mertebeli mehman piýadalap gelýärkä özüniň atynyň üstünde oturmasy ummata sygmajak gawakat hereket hasaplady. Ýöne ol aldyramakdan ýaňa ayagyndan sypan özüňliğini hem wagty bilen tapman atdan syryp düşmeli boldy. Mädemin hojam şüküre gujak geldi. Dikkat hanyň gujagyna arryk gowrasyny taşlan hojam şükür asalymlap dünýäni unutdy. Bokurdagy dolup owasyna ýaşyndy. Ol beýle uly hormata ömründe ilkinji gerek, megerem iň soňky gerek münasip bolýardy. Hojam şükür özüni dursandan soň şuňky dawara münasibetli ilkinji gerek geýen ýalpyrlyk täze donyň goltugyndan çykaran iki gulaç ýaly ak ýüpek matany mädeminiň biline çolady. Öňden dilleşikli bolan sebäpli şol mahal hem ýyza galan öňe işjekli adam atyna gamçy çaldy. At çollem gelmeli ýerine ýetip durdy. Heniz beýle uluhan görmedik adam işe ýere düşürip aldyramakdan ýaňa kän mahal geçenden soň haýkyryp salam berdi. Hojam şükür öz birine kypçagy sowurdy-da mehmana uzatdy. Belent mertebeli hanymyz, şu işeň damagyny öz goluňyz bilen çalsaňyz bize uly hormat goýduňyz bolardy. Mädemin beýle ýagdaý geň bolsa-da türkmen adaty şeýle bolsa gerek diýip o ýerden soň pyçagy eline aldy. İşekli hereket türkmeniň adaty däli-de hojam şükürün giziýetman oýlap tapan permidi. Ýetip pyçak eýýäm güýlenip alaja taýin edilen janawaryň diňe bir damagyny çalmak däl, taf boýnuny ýolup taşlapdy. Böwrü ýokup duran işçege tarap sereden hojam şükür ýylgyrdy. Ýaşy adamlar damak kesende şeý dip mali gynaman kesermiş. Eliniz ýeňelekeni, beýik han. Heni jany only çykmadyk işçege eýerin gaşyna atan adam owa tarap eňdi. At her toğsanna işçiň boğazyndan çykýan gan töwerege sıçrap barýardy. Şondan soň mädemin hem atlandy. Atlylar hataryň çetinde dikilen ak öýe tarap ýönelenlerine ajalyna el bolan bir ak köpek üýrmesiz mahaly, üýrmesiz adama bakyp üýrdi. Ol parahat ýatan ýerinden turdy-da mädeminiň atynyň ala berdigini halamadymy näme? Onuň 5-6 adam golaýyna ýetip deýslerini tartardyp jawjynyp üýrmäge durdy. Belent mehman ak oýun golaýynda düşländen soň it üýrmesini dowam etdi. Ol ýagdaý mehman göwünde alar öýdüp howatyrlanan hojam şükür gapdalyna duran ýigitlerin biriniň eline gara myldygy kakyp aldy-da üýrüp duran itiň maňlaýyna atyp goýberdi. Iki gözüniň arasyna garmady gany çogup çykkan köpek aýylgan çuwankyrdy-da ýere serpildi. Emma ol bir adamy mädip bilmän agdyny ýere berdi. Kimdir biri onu art ayağından tutup derrew süýräp gitdi. Gapa tarap ýöneljek bolup duran mädemin saklandy. Diýem siziň iýliň däwimidir hojam han. Howa merhametli han. Biz iýle belent mertebeli mehmana bakyp üýren iti şeý diýenler. Öz hanyň 3 gün märi ilkinji gezek ýylgyranna şaýat bolan Muhammed Yakup Mäter injalykly demally. Suw entek ýylamandy. Onuň üstesinde de bu demir gazykdan öwsýän şemalyň ýakymy ýokdy. Şonuň üçinem balagyny diýine çenilçermäp derýa giýrenine kän mahal geçmedigen bolsa kelhan kepele tireräk suwdan çykanyny kem görmedi. Emma hokkolaryna çelli öledip kenarda kädeleri suwdan norlaryp duran aýallara, ýetişen gyýlara gözü düşenden soň ol daş çykmagy özüne uslup bilmedi. Ol meşige suwuny boşadan kädesini ineriň ýanyna duran gurbana tarap oklady-da
tulumyň özüni suwa çümdürdi. Agdar meşik ala bakırdı bolup suwdan dolmaga başlady. Onyança Gurbana tarapdan kädi raýysdan ýa togulanyp ýene Kelhan kepeläniň ýanyna geldi. Kädini akymyň ogruny goýbermän saklan Kelhan Gurbana alarlyp seretdi. Kelhan aga ýaňadan diňle diýip Gurban ýokardan gygyrdy. Saňamda nä tutup bilýärmi diýip Kelhan kädini has batlaraklandy. Kädi Gurbanyň sowa geçip oturan düýanyň howdunyň ýanagyna degdi de iki bölündi. Kelhan aga beýle gatydyňmazlar ahyryn. Mene inim şuň saňa ýaranyp bilmedim. Çaladyňsam tutma, gatydyňsam tutma, daga nädip saňaýyn. Döwlen bir suwkady bolsun. Birdenem Gurban Kelhan kepeläniň bu mahal asla garaşylmadyk sowalyny berdi. Kelhan aga, sen ogun men üçin bir ýere gudaçylyga barjak diýýdiňmi? Asyl gölüli sygyrdan gurrun edilmegini küýsap duran ekeniň o sen. Ondanam dälle, Gowsy Kelhan aga, sen men üçin hiç ýere gudaçylyga barjak bolmasana. Gorkup ýörme ýaşygyt diýip Kelhan ýalgardy. Men o gudaçylyk üçin haýsy gapydan barmalygyny gowy bilýänler. Nädip bilýärmiň? Men o barada saňa hiç daýdama ahyryn. Arkaýyn bolynym. Bizem gelin bolmasagam gädikden garap görüpdik. Aňyrlarda da derýanyň kenarynda adam gara atykany. Meşikler kädeler suwdan doldurulýardy. Gowşutkanyň tawsary bilen çölesiň men galada galyanlar üçin ýeterlik agyr suw edilmeli. Telim söre goýun geçip gitdi. Mallary nire sürmeletdiler Kelhan aga. Ýankylara garry bende tarap barýarlar. Ýöne mallyň köpse ýam gumasyňlar. Aqsakallaryň çaklamagyna görä, mädemin erte bir günden giýjägi alman tarata aralaşmaly. Häzir owalara çapar ýollap, çölesiňmesiz edilenleriň erteden giýjägi alman galat öwrüni jemlenmeligi habar edilipdi. Emma eýämem Sarat galasynyň içinde daşynda, içinde görünýän adamlaryň, mallaryň da sany ýokdy. Sarat galasynyň daşyndaky köne garym giňildilýärdi. Çuňaldylýardy. Galanyň ýykyk ýumruk ýerlerini gumyşurlardy. Ol iş garanky düşende de togtudylmaýardy. Ýatys telpegini çümrek eýen Gowşuthan garymyň gyrasynda gezmelep işe serenjam berýärdi. Ol gala ýetip gelýän Kelhan kepelä göz düşüp ýylgyrmaga mejbur boldy. Sen iki meşik suw bilen bir aýyň görmäň. Adamlar Kelhana tarap seredişdiler. Onuň bolup gelişi dogurdanam gülkünçdi. Balagy henizem diýine çenli çermelendi. Howanyň sowunyň bardygyna garamazdan çäkmeni hem ýeňlenmän, eýnine ýöne atlaýandy. Ezyaka köýneginiň çäginden bir tünküji görnüp durdy. Ay hanaga, mena bir meşik suw bilenem bir aýyň görün. Asyl suw içmesem bolar. Garmyň içinden kimdir biri iňçeçik ses bilen gygyrdy. Ay iner bola Kelhan kepele. Kelhan ýalgardy. Kelhan kepeleň inerdigini sen inni bilýärmi? Adamlar wakyrdaşyp gülüşdiler. Bir tarapdan bu ýere ýygnananlar ören şadyanlar, gülüşýärdiler, degişýärdiler. Hanaga, şu ýerden suwam çykjak diýip garymyň içindäki ýigit Gowşuthanyň deňine baranda ýokary gyrdy. Suw çyksa oňa ýetesi näme bar? diýip kerte elini diýen han aşak bökdi. Hani pilini berberik goçogum. Bir käse çaý içim salymda Gowşuthan 4-5 ädim ýeriň batgasyny zyňyp çykdy. Iýze gögüm tilläbi gally. Han depen ýerine aýagyny goýup gördi. Onuň çokoy seçegine çelli palçyk boldy. Töwerege garan başgan ýagdaýdan hoşal boldy. Garymyň içindäki adamlar aýtdyrman diýdirmän hanyň hereketine öýkünip başladylar. Pili eýesine gaýtaran başgan daş çykdy. Inni suw goýup saman sepeläberseňden bolar diýen han galanyň borjak şahalaryndan öýrülip ýasalan täze derwesinde tarap ýöneldi. Ýöne gazalan çukuryň üstün basyryp duran adamlaryň ýanyna ýetip aýak çekdi. Serdar, ýagdaý niçik? Aman Serdar başyny gallyrdy. Şunam basraýsak boluberýär han. Aman Serdar galada körpeç ýasaýanlaryň bir bölegine ýolbaşçylyk edýärdi. Körpeçler ýaňy dünýä ýynan guzular üçin däldi, adam çağasyna niýetlenendi. Ýeriň böwrüni gazyp, agdy gyýtyk edilýän körpeçler tepesinden top oku düşäýände de ýumrulman durmaly. Onuň ızgarly teýine çöp çalam düşäp, üstünden hem keçe ýorgan düşek atýardylar. Gowşuthan galanyň orta gurpuna ýetende adamlara tüpeň paýlap duran nepes mollaga bat geldi. Ol ahallan getiren gara myltyklaryny eýýän paýlap gutar berdi. Ýigitler gedek-gedegine gelip tüpeň alanlaryndan soň bir tarapa çekilip duruberýärdiler. Gowşuthan nepes mollay izlendi. Molla, Taňry bizden bolsa inşallah mädeminiň çadyryny başyna ýumrarys. Gowşuthan ol sözleri ýöne dümüp geçmedi üçin ipdi.
Emma nepes mollu ona bir wada hiç ýyly jogap gaýtarmady. Han aman ilaman diýip içini gepleden Şahir, goşudyň sustunyň pesbälligini ýagşaýordy. Goşut han Şahiryň paýlaýan myltyklarynyň birini eline aldy-da, agramyny ölçeýän ýaly sallarlap görenden soň iýine gaýtardy. Birdenem ol özüne erk edip bilmeýän ýaly bolup aýagynyň burunyna seretdi. Agyr oýa batdy. Ýap-ýaňy da howalysy Belent hanyň birden beýle doňup galmasyny gören Feňçi Şahir sowal bermän durup bilmedi. Han, dogry aýt. Şumakal näme haqda oýlandyň sen? Bir zamanna merde 2 fan topxana bolupdyr, molla. Top ýasaýanlar batkydan getirilýän pisse agazyny gakyp mifer edipdirler. Topuň ýany bilen dünýäň howduna baglap atylýan bir ykjam ýarag hem ýasar ekenler. Ay, olam topuň bäri ýanyna ýaragmyşda adyna sap bolan ýar ekenler. Düşmanyň sapyny bozýan ýarag ekeni. Şumakal şol sap bolandan bolaýsa diýäňmi? Çaga arzuçylygynyň üstü açylanyna hanyň ýüzi gyzaryp gitdi. Dogry maýsam molla. Şumakal şondan 10 howutluk bolaýsa diýdim. Arman çekme han. Barymyz bilen bazar eýlesegem işimiz rowat bolar. Biz baswaramyzok, baswaljak bolýandan özümizi goraýas. Bala çagalarymyzyň ýagşy nesibesi bardyr-da. Belki Hudaý diýip Goşuthan başatdy. Şahiryň ýanyndan gaýdan hanyň ýoly galanyň günnogor ganatynyň daşynda işläp ýörenleriň üstünden düşdi. Haltalap getirilýän samany suwdan pürpür edilen garma tarap süýşürip duran ýaşuly Goşuthanyň beren salamyny alandan soň çarşagyny ýere dikdi-de han bilen görüşdi. Tekäň malyny saman alapasyndan adynlardan han diýip ýaşuly degişdi. Goşuthan oňa ýylgyryp jogap gaýtardy. Teke jan tapsa malyna alapalyk saman taparagam. Türkmeniň çölügiňdir. Allah özümizi aman goýsa, malymyzam aman galyr. Garp bolan sypallan ýapşar etjek bolýan da ony diýip goşa göwnçek gün epledi. Gojanyň aýdany hana yaramady. Onuň ýüzündäki ýylgyryş agraslyk bilen çalyşdy. Ýok agam beýle däl. Men sypallan ýapşak bolamokda saman astyndan suw goýberen etmek isleýän. Goja dymdy. Şol pyrsat adamlaryň hemmesiniň ünsüni çeken bir waka gopdy. Dünýäniň aladasyny adamlaryň häzirki galagoplygyny duýmakdan mahrum bir erkek eşek öz maksadyna ýetmek üçin derýa boýundan öňüne salan bir eşegi gowlap gaýtdy. Erkek eşek zorluk sesi bilen arlap töweregi galmagyllan doldurup gelýärdi. Emma öňündäki mada eşek onuň islegini amala aşyrtmaýardy. Tapdyňyz o gowlaşjak wagtyňyzy diýip biri nägilelik bildirdi. Mädemin gelmäke keýip köklejek bolýanlarda diýip ýene biri gepledi. Gaçyp gelýän eşek edil Goşuthan nagaýynyň ýanyna garymyň gyrasyna ýetdi-de, ýa-ha öňünde ýüzi samanly aşağı suwly garymyň bardygyna saýgarmady, ýa-da saýgarsa da gapdala sowulmaga maý tapmady. Gara samanly suwa başajaklaryň agdarylyp gitdi. Onu gowlap gelýän eşek welin özüne erketmäge ýetişdi. Ol gapdala sowuldy-da awundan umydyny üzenden soň tumşugyny ýokaryk tutup aňyrlygyna gitdi. Hay bir gaýratlydyň o diýip Goşuthanyň ýanyna duran ýaşuly başyny ýakady. Ejip dediň o. Özüň şoň ýerinde bolan bolsaň näderdiň agam diýilende handan garaşmadyk sowaly. Mada eşeň üstüne bökermidiň? Goja ýylgyrdy. Ýeňdenam ay han özmem şondan merteşek däl bolaýmasam diýip hakykaty boýuna alan ýaşuly garaçyny bilen gülüp goýberdi. Suwa gaşan eşek käçümüp käçykyp garymyň beýleki kenaryna etdi. Emma raýşa ulindirmiş bilmedi. Ol suwdan çykjak bolup, näçeler eşek erjelligini etdi-de netije bolmady. Gulaklary kellesi gerçi ızgarly samana gömülip, mähnet bir ezilen sıçana meňden eşek ýok hop bilen gaşlarça tyk adamlary ýylgyrmaga mejbur etdi. Göçgünrak ýigitler tomaşakär bolup şowkun turdular. Ahyram boýnuna uju halkalatanap haýwany daş çykardylar. Ennamyndan saman gatşykly gara läbik sarktyryp duran eşek esli salamlap tomaşa edilýän maýmuna urildi. Ýylyňynda gülkä goşulan Goşuthan saman astyndan goýgörlen suwa adamlara hedil berdi diýdi. Hanyň ýanyna ýaşuly belki mädemin şu garma gaçanda da şeýdip gülşäýsekde diýip göwün ýurtdy. Agdyňdan Hudaý eşitdin diýen han ýöräberende ýaşuly onu güýmedi. Ýanky eşekden mysal tutsaňa niýetimiz hasyl bolajak ýaly han. Al-Hepus adamda emel guturjak ýaly Goşuthan Allah da şeytansyz oňman rahryna agam diýdi. Daşlaşyp Uğran han görmese de ýaşuly başatdy. Allah şeytany onuň adamlary oýnaýşyndan peýdalanjak bolup döreden bolaýmasa, başga näme derkar diýip dörüstün ony.
Günnogor ýaňy çağlaryp ugrapdy. Älemjahan dinç alýan ýaly parahatdy. Emma şol iýmisalalykda da şu günde ertede gala göçmerligini kellisinde aýlap ýatan sebäpli bolsa gerek, oýunun qarqara gaýdyp uklap bilmedi. Ahyryn bir hepde mundan ozal enesi ölen çaljygy ýadyna düşen gys emay bilen ýerinden turdy da daş çykdy. Entek ýaprak ýaýratmadygam bolsa, agaçlar sähäriň ala garanqysynda owadan bolup göründi. Öýün gamşyna söýülgi süýtgädini alan qarqara maliyataga tarap gitdi. Eýäm ele öwrenşen ýetim gudy howanlarynyň gelýänini görüp ýatagynyň agyna golaýlady. Ýylgyn şahalaryndan gara öýüň tärim ýaly gözüneklenip edilen agylyň içinden daşaryk seretseň älim hassa owadan bolup görünýärdi. Çalaja öwsýän sähär şemaly agylyň içinden götürilýän çöp çörüň agras ýysyny qarqaranyň temizliginiň üstünden goýup äkidýärdi-de, onuň ýerine tämiz howa getirýärdi. Ýetim guda süýt içirip oturan qarqara hi edip tifginende kädi tas elinden gaçypdy. Hatar öýler nazarlap gündogordan 3 tane atly bärik gelýärdi. Ömüş tamyslykda olaryň näjere adamdygyny saýgaryp bolmaýardy. Ýöne bu mahal entek mesjid tarapdan alan sesde çykmanka atlaryň bärik keyfine gelmeýänlikleri bolan belli zatdy. Beýle adamlar bir mahal jagy ýa haşym habar bilen ýa-da bet niýet bilen gelmeliler. Şol barada oýlanyp oturan qarqara ýetim guda içirmek üçin oňunja goýan süýdüniň barmaklarynyň arasynda sarkyp gumalagyň çörüň üstüne dökülýändigini aňmaýardy. Ýylgyn şahalar hem görer ýaly göze uwurlyp, golaýdan atlaryň hemme hereketini gyýda inni aýyl saýyl görkezýärdi. Qarqaranyň çaklamagyna görä atlaryň nazary hanyň öýüne tarapdy. Çünki il örmänke getirilýän zerur habar nähilide bolsa öňü bilen hana etirilýärdi. Gyýdyň eden çaky dogry bolup çykdy. Atlar hataryň 3 gapysynyň deňinden geçip Goşutganyň öýüniň ýeşigine saklandylar. Qarqara şonda ortadaky atlynyň öňünde palasamy ýa-da dona daňylgyladyň keseligine barýanlygyny, özleriniň hem ýaragly adamlardygyny saýgardy. Ortadaky atly öňündäki zady ýere taşlansaň, olar iýibne aýlandylar. Bir mahal peýda bolan adamlaryň bir gizlin iş edýänlikleri howlukmaç gidişlerinden hem aňdyrdy. Qarqarany ýene bir haýran galyran zat hatardaky 4-5 tane itin edil jadalanan ýaly birinden hem sesi çykmaýanlygy. Mundan awal giýjäniň bir mahaly bolsa-da hiç kime azarsyz öz güne namasyna aladasyna geçip barýan biçare kirpäde boş haýwat atyp galýan itler bu gezek kere köre uwrulypdylar. Diňe atlylar hatardan mazary uzaklaşandan soň Çewşek Batyryň at ýatagynyň ýanyna erkilip ýatan köpek bir gezek onda da göwnli göwnsiz üýrenmeli. Şaýat bolan ahwalatyny ýamanlyga ýormak islemese-de ol waka qarqaranyň ýüregine howsala saldy. Ol ätiýazy elden bermejek bolýan ýaly agyllan çykman atlaryň giden uğruna seretdi. Çağlaran asmany özlerine perde edinen geň atlylar han owasyndan eýäm saýlanypdylar. Süýtgädini hem agyllyga alyran qarqara gorky bilen daş çykdy. Garny süýtden oňly doýmadyk ýetim uzy nägileligini aňdyryp zary mäledi. Guzynyň zary aladalygy da ýetmedi. Qarqara han öýüniň ýyşik tarapyndan barmaga gapat aslanan zatdan heder edip gözüne gaýlandy. "Gelneje, ýa sultan gelneje" diýip uýala gorka seslendi. İçerden aýal sesi gelen ýaly boldy. "Goşutda adam öýdemi gelneje? Sen men qarqara" diýip goşutgan seslendi. "Näme boldy? Eýgelikmidir? Aýýaň 3 tane atly gelip gapyňyzda bir zat taşlap gitdi" diýip ýatanlary biňjalik edenini ustyp bilmedik qarqara zordan gepdi. Atly sözü kulagyna iýlen başy açyk egni ak balakly ak göýnekli haýdap çykan han derrew gözünekde peýda boldy. "Sen näme diýdin qarqara? Ýaňy gapyňyzda bir zat taşlap gitdiler, goşutda." "Sesin gözünekden gelen soň men gapa seretmändirdim" diýen goşutgan derrew iýine aýlandy. Taşlanan zady nazar düşüp bir näme iýet esen uly adamyň hereketine filan qarqara bilesi geljilik bilen "Näme taşlapdylar goşutda" diýdi. Agaryp ýatan adam sünklerinden nazaryny aýyran han qarqara seretdi. "Üýtgeşik zat ýok jigim. Sen gitde öýüňdäki iş aladalaň bilen bolbar. Bärik seretjegen bolma." "Bärik seretjegen bolma" diýen söz gyýyp ýüregine hassa beter gyzyklanma saldy. Emma aýdylan etmeli boldy. Qarqara giden soň öýe gyslanmaç giyirip çykan han alyp gelen ýapynjasy bilen çagşaşyp ýatan sünkleriň üstüne örtdi. Şol pursadan Goşutgan mädeminiň saragat sewtine aralaşýanlygyna göz ýetirdi. Bu gahawat iş şonuň işi bolmaly. Goşutgan öten geçen garyndaşlaryny ýatlap bu sünklaryň olaryň haýsyny gowulyp biljekdi hakda kellesine pikir aýlady.
Emma planyň bolmalydyr diýip belli bir ýerini çaklap bilmedi. Säherdäki 3 atlynyň gallaryp giden nişanyň manysyna gowuşutgan aňyr ýany bilen düşündi. Ol hereket adam kemsidilmeginiň, masgaralanmagynyň aňyr we serişdesi hasap edilýärdi. Mazardan çykarylan kelle çanak, sunk-sank jesedi biňjalyk edilen merhumyň iň ýakyn howslarynyň ýa-da köpçülik kemsidilmeli edilenne tire taýpanyň ketgudasynyň, tutuş ilat kemsidilmeli edilenne ilhanyň, ýagny başganyň gapysyna taslanýardy. Gowşutkanyň öýüniň töwereginde ýygnalan kän sanly adamlaryň hemmesi agyr oýa batdy. Olaryň her biri üstü ýapylgy sunk-sanklary dünýäden öten öz garnaşyny hasaplady. Yapılan örtgüýüniň astynda her kime öz ýakynyň ruhy jyklap ýatan ýaly bolup duýuldy. Diňe bir ruh jyklamak däl, sunk-sanklardan seda gelip, meni gabrymda da rahat ýatyrmaga goýmadyňyz. Bizde näme günah bar? Diýilýän ýaly. Şonuň üçin hem sunk-sankyň daşyndan aý berip duran adamlaryň her biri özüni hut şu gün dünýäden öten garnaşlarynyň synagyna duran ýaly hasap etdi. Köpçülik doňup durdy. Hiç kim agzyndan söz gaçyrmady. Iki terefine penjelep ýere bakyp duran gowuştgan uzak sözlejek ýaly eşdiler ardynjyrady. Adamlar, bu gahawat işin kimiň näme üçin edýänligini özüňiz gowy bilýänsiňiz. Bu jesedin haýsy goňamçylykdan, haýsy mazardan biňjalyk edilip çykarylany belli däl. Ýöne bir zat belli. Bu jesed biziň her birimiziň iň ýakyn garnaşymyzyň jesedi bolmaly. Muny biz howsar hökmünde deň derejeli edip berläliň. Saratyň başganynyň ähli Saratda ýüzlenip hemme aýdanly şol boldy. 1855-nji ýylyň 14-nji martynyň giç öýläni Xiwa goşuny Saratga gelip ýetdi. Mädemin heniz attanam düşmänkä köne Sarat galasynyň derwezesiniň ýapylandygyny habar berdiler. Han ilki gala tarap, soňam ýakynnaky Muhammed Ýakup mätere çalajak aňrylyp seretdi. Peşe at toýnagynda neçik ýol bilen gowranyp biler mäter. Sowal berilen esde salypdyman soň han öňe jogap berýän ýaly. Ya akıllı at peşän dep jegem bolmazmy? Diýdi. Şeýle hem ol öz tapan geplerinden özü hoşal bolýan ýaly çalaja ýylgyryp goýberdi. Mädeminiň kimi peşe, kimi at gasap edýäni düşünüklidir. Onuň soňky ýylgyrmasynyň sebäbi bolsa, türkmenleriň köne galanyň çöp çalamdan edilen derwezesini ýapmaklardy. Galanyň emel derwezesini suw berilen polat bilen çalşyranda da garşydaşyň zarbyna çydap biljek däldi. Mädemin öz atdaşy Muhammed Emin ýüzbaşyny baş edip, iki sany agyr topu Xiwa ýaly ýollan oýnamak üçin tigirläp gaýtmandy. Heni garamaltykdan üýtgeşik ýara görmedik türkmenler üçin toplary gala çenäp atmak däl, başga tarapa atsaňam ýeterlik bolmaly. Toplaryň aç beleniň arlamasy ýaly aýylgan sesi de tekeleriň zähresini ýarmaly. Dowullyşyp başagaýlyk aralaşan tekelerin gedem ketgudasy bolan gowuştgan hem onuň baş akakaly Seýid Muhammed İşan gelip mädeminden aman dilemelli. Öz hanyň ertirnäme pikir etjegini de şu gün bilýän Muhammed Ýakup mäter inni dimmalläli. Mädeminiň soňky ýylgyrmasy bir sowally. Hökmürowanyň haýsy tarapdan nähili ädim bilen barsa gowy bolýanyny ökdeläp giden mäter depilmäge de münasip dälpeşe tenine ıza berse oňa jogap gaýtarmaly bolar merhametli han. At özüniň artykmaslygyny aýan etmeli bolar ahyry. Mädemin geňeşçisiniň jogabyndan hoşal boldy. Emma ony deňäp görmek istedim näme? Peşe çakany bilen at agyr güne düşämede. Aýdýanyňyz dogry. Peşedäl ýylan çakany bilen hem ajal etmese adam ölmeýär. Ýöne musulman bennesine 7 ýylda bir ýylan öldürmek farz. Muhammed Ýakup mäteriň jogaby hany kanagatlanyrdy. Öňden bellenşine görä Xiwa goşunyň agramly bölegi galanyň gün ortasynda Tejen deriýasy tarapyndan goş ýazyrdy. Derya tarapda düşlemeginiň iki sebäbi türkmenlere gortgy diýilip iweraýmek ahmal Eýran goşunynyň gözüni gorkuzmak hem Sarat galasyny suwdan mahrum etmekdi. Emma şoňa görä de Mädemin han galanyň daşyndaky garymy suwdan doldurmak üçin derýadan çekilen täze ýaby tiz gömmelýän buyruk berdi. Xiwa goşunmaçylary ýük ýazdyran wada tekeleriň göz oduny almak üçin iň bolmanda keltejik bir çoduş amaly aşyrlar diýip çak edipdiler. Emma agyr goşunyň iýi gelip ýetýänçe gün hem ikinni ýerine bardy. Bara geçti, birde Mädemin han agyr ýoluň ýadawlygyndan soň ýatyp deň almagy makul bildi. Ertesi bolsa Beýik han wagtyny aw etmek bilen geçirdi. Ondan goşun çekip gelen soň ýatyp turup awa çykyp howlukman ýörmekde tekeleriň garşylyk güýjüniň nä derejedigine kemsiz göz ýetirýänliginden gelip çykýardy. Ol öňde duran çaknaşykda Xiwa tarapyndan kän bir gan hem döküler öýtmärdi.
Garşydaşynyň güýjüne baha bermekde Xiwa hanyň gelýän aýgydy hakykatdan özüňe däldi. Tekelerin Xiwa hanyň goşunynyň güýjüne münasip baha bermedligi, oňa garşy durmaga meýillenmekleri gaty bir öňdöňörjülük hem däldi. Egerde Gowşut han akylly parasatly bolan bolsa, Xiwa bilen çaklaşmagy hyýalyna getirmezdi. Bu Mädeminiň edýän aýgydy. Mädemin han umuman yrymçy, aýak ýolyna gidende de käte bir zady göwüne getirýärdi. Emma onuň ertir hut beýsahat gün söwüşe başlamaly etmegde garşydaşynyň güýjüni halis äsgermeýänligi bilen baglydy. Erti namazyny okan Mädemin döwletýar atlyk bilen Abanur Niýaz Mähremi ýanyna çagyryp 2000 nökerden awarat goşuna baş bolup daga tarap gitmegi tapşyrdy. Olar iýerlen ýerde bir näçe gün bolup Eýrana tarap gözegçilik etmeliler. 3 topara bölünen 2000 goşun Akdarwendiň, Mazuranyň, Gyzylgaýanyň töwereklerine düşlemeli. Mädeminiň tekeleri uly urşa çagyrman, abay siýasat bilen boyun egdirmek hyýaly ýok däli. Onuň galany oka tutman ýatmagy, ertesi hem köp wagtyny kekejä gyzyl 2 tane horozyň iýine düşüp geçirmegde şonuň üçündi. Üstesine Mädeminiň çak etmegine görä, gala ýygnanan türkmenler ol ýerde bir hepdeden artyk maç ýaşap bilmellerli. Agyz suwugy torup porsap ýatan Ilat Gowşut han islemese bala çagany ölümden halas etmek üçin derwelanyň açylmagyny talap etmeli. Häzir bolsa Sarawat galasy içinde adam marada meňdemeýärdi. Döwletýar atlyk bilen Abanur Niýaz Mähremi Eýrana tarap ataran Mädemin han belent ak çadyryna girip köp eýlendi. Halnazar Bahadur Horezm Qadi hem ýene bir näçe adam çadyrynyň daşynda garaşyp durdy. Öňkü geýimlerini çykaryp söwüş eşigine giren Mädemin han esli salymdan soň gorkunç bir zady meňzep daş çykdy. Ol çep elini bilinäki goşa nilli pereň sapanjasyna ýetirip görkezme bermäge başlady. Onuň ilkinji tapşyrygy öz çadyryny başga ýere göçürmek buýrugy boldy. Emma ony nirede dikmeligini welin aýtmady. Sarat galasynyň töwereginde Alaman depe, Ajygam depe, Herrik depe, Guýrukly depe diýen ýaly bir näçe belentlik bardy. Olaryň haýsy biriniň üstüne çykyp seretseňem, alf alynda bolup görünýärdi. Hanyň baş geňeşçisi olaryň arasynda iň gowy hem iň amatlysi hasaplap Ajygam depäni saýlady. Şol depäniň üstüne çadyr dikilse, Mädemin goşunyň hem sültadyň ortaragynda boljakdy. Ondan başga Azygamyň aýtymynyň giňrek bolmagy, jan penalardan artyk ýene esli nöker saklamagy mümkinçilik berjekdi. Gün guşluk galanda goşu top gala tarap tigirlenip ugrady. Toplaryň öňünden 200 sany atly nöker barýardy. Gala top oky ýeterlik aralyk galanda öňden marýan atlylar saga sowuldylar. Topçular saklanandan soň Mädemin hanyň topary çepe çekilip täsin bir tomaşa garaşýan ýaly bolup nökerleriň hereketini synlap durdy. Tayak ýetdim gapdalan hanyň özlerini synlaýanlygyny aňan topçular hasda tiz hereket edip başladylar. Kän mahal geçmänkä toplaryň atşy taýyndygyny habar bermek üçin Muhammed Emin ýüzbaşy haýwatly ädimler bilen hana tarap ýöredi. Mädemin han buyruk bermäge gyslanmady. Ol at üstünde sarfman oturuşuna galanyň diwarynyň üstünde peýda bolan adamy üns bilen synlady. Ol aşak düşüp esli salym gözden itdi. Görýäňizmi toplaryň oýuny diýen Mädemin han içini gepletdi. Ol Gowşut hanyň ýagdaýy göz ýetiren soň sözleşige ruhsat soratmak üçin iýeren adamdyr. Galadan düşen soň ýene göze kaklaşan adam ýüzüne gaýrak tutup gaçmak bilen boldy. Top atylmanka biri gaçan bolsa, atylan soň hemmesi gaçar diýip pesayfes bilen Mädemin han birdenem haýwat bilen gyýyrdy. Atyň! 2 topuň birden atylmagy bilen Sarawat düzlüğiniň depesine heni weçeli eşdilmedik aýylganç bir gümürdi ýanglandy. Howada ýeňiljek tüsse tegmilleri peýda boldy. Toplar gerek-geregine telim gerek gümürdänden soň ýeňe salgan Mädemin han "Däre harçlamaň, besedim" diýdi. Ol gala tarap seretdi. Onuň diwarynyň honqaryp görünýän ýa-da ýykylan ýeri ýokdy. İlkinji away hüjümini şowly hasaplan Mädemin han at başyna ýylaýlady. Ol uzakdaky Ajygam depäniň üstüne agaryp görünýän ýüpek çadyra tarap sürdi.